Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçenki cellede açmayalak yine de bir kömek, yardım, arkadaşlık Müslüman doğuldum. Ben sizin hemmecenizden din diyanet yolunda bir islegim var. O da yıl boyunca Müslüman doğuldum. Elhamdülillah geçenki cellede açmayalak şol hücremizde, şobe hepsimizde Gülyacı onulu okuyup dururlar. Bu bir melek. O başaki de bir has mollalar var. Din diyanatta kullun dünyadan ödünü üdüp okuyup verirler var ya okuyup töküdüp de din yoluna dehmet çeken ahum mollalar var ya. Kullun dünyadan ödünü alamalı var. Zindigilerini vakfedip dururlar şu din yoluna. O zaman siz Müslüman doğulumdan yıl boyunca ben bir islegim var. Elbette bir islegimin avval hususi turatını ödüm edik gelip yani. Neçe yıl oldu bana? Şayet 5-6 yıl veri men şunu elhamdülillah yördüp yani. O başardığımı orada şunun uğruna Allah'tan bana tevfik versin, kutaylar mahvetsin, toğulanışıp yani. Her ayda bir kömek etmekliğinden ben takaza ettim. Ben o tertibim şeyde olur. Bir tertip kurdum. Belli dost olurlar var. Öldürüp dillenip din diyanet yoluna bir kömek etmene teyyar deyip elam amadık etiyerler oraya. Tanı beterkenler yani elhamdülillah öğüdüne onunla olağan bir din yoluna bir de kömek oluyor. O zaman ben olan adlarını belli bir liste koyup ayın içinde iki tarafçıları SMS veriliyor. Bir SMS ayın 15'ine Kur'an'dan, hadisten din yoluna harc etmekten sogabından teşvik edip, tergib edip, hevatlendirip yadına verdi. Ve ayın sonunda da ki sere borç diye ihtiyat, ayın sonunda da evveli borç da yılın ayın başında da şol yankı şımara kart var. Ustad-ı Muhterem Muhammed Emin Kerem'in şımara kartı. Şonu size iyi verip de var. Ben şuradan şeyde inerlekem yadını talyan din yoluna kömek etmekliğe avul beren sözüne var. Sizin dökmeli vaktiniz bollu deyip de onu veren adam doğatallar her kim başardığına oraya iyi veriyor doğru. O da şey deyip de elhamdülillah hem hücret aydan hem yankı aydan atlamdan taydan bir kömek etmekliğe din diyanet yoluna bir de bir ulakam bir kömek buluyor. Fakat serfen bu da kefinde Huday takın yalan tavlanmasın. Başka da bir khas muratlar oluyor, garipler oluyor, zatlar oluyor. Onları da şu hakkında elhamdülillah kömekleşilmeyen durumlar. Elbette bizim kömek ettiğimiz diyene Hudayın garibine bir kömek ettiğiyse, nefsin garibine kömek edemez Müslüman da onu. Hudayın garibi ve nefsin garibi kim fark ediyor? Onu ben açıklama edip verelim. O zaman şu turatında şol tertip bilen var, haberi verdiği SMS bilen o şu turatında elhamdülillah doğatallar, arkadaşlarlar yankayken yerleme harç oluyor. Siz Müslüman doğulundan hem takaza şu. Haydi bir yeriniz hevası olsanız şu yolla bir de arkadaşmaklığı inerlekim şımara kartta inerlekim şu etekte ben yad deyip ayıttım. O zaman isterseniz adını verin ki hafız bize de yad haberi et, bizim de yadını sal. Bizim de adımı şu liste okla deyip adını verseniz onunla yankayışmayalak her ayda iki taraf SMS barar durur. O zaman da kim döktü kim dökmedi o da belli değil. Her kimde başardığını oraya döküyor doğru. 10 bin tümen döküyen de var. 100 bin tümen döküyen de var. Her kim başardığına oraya. O zaman men döktüm deyip köplenç aydıp da duran hakkı doğru. Ama khas oğlular da oluyor arasında. O zaman öder ol beren sözüne oraya sözümde dun hamenleyip hemen her ayda ben palanıp söz eden adamlar var. O zaman olay SMS'ini veriyor ki yani kim model bir hafız sözümüzde du satip. Her kim gödel gövünü yani. İsterseniz adını verin. Ki biz size var haberi verip duruyor arkadaşlar din diyanetinin yolunda. Yok. Her Türkmenlerin hadisten çıkaran keyfine göre sağalın bereni, solunun bilmesini basırabilecek de vatanı da Müslüman doğun. Böyle öyle ihtiyarınız Hulat Emniyeti'nin hem becerininden isteğimiz Müslüman doğun. Şu din diyanet yoluna bir de kömekleşin inşallah Teala. O yanda sözüm ağzına açmayarak biz şey bolayan kömekleri Allah'ın garibine veriyor. Hudayın garibine veriyor. Nefsin garibine bir doğru harc etmekte asıl hüviyetimiz yok doğru. Nefsin garibinden mi oluyor? Yetirilmeyen etkilerle var o arada. Şehir boyunca. Ama onun yetirip bilmeyenliği onun nefsinin uğruna. Öyle varsan perdaha yansın hani. Halkın ortadan
Bunlar da inçinani. Devletini görsen yok namaları kurup, öylün daşını görsen sen kurup. Yeni burada edip bir gerekli harçları edip bela nispet yitirilmeyen yerelle var. Buna diyen nefsin garibi. Bu Hudaýyň garibi de. Ama Hudaýyň garibi var. Hudaýyň garibi diýende şu günahşy aýlanta rady. Kullun din bilen, diyanat bilen, okuw bilen, okuytma bilen hawa. Kullun şey zindiginin şu din ýoluna goýanlar ba. Ya has garasynda bolsa belli garipler ba. Bu niyeti ertede gaýgy. Bu leftede bolsa indi keftede gaýgy. Gara oýandan, ondan bundan, ýarahnan birdadan şey dip günahşy görüp bererler ba. Ýumurtgany tadyp ýene birda edip şu togratynda bar ahim çörek pulun tapman ýerin adamlar ba. On bize bir tada ahmolla bar ýata. Ahmolla bolanda hem şonu has adamlar kömek isleýärler dogry musulman doguldum. O şu taýda biz hem elimiz açyk bolsa, bize de bir ulaqan bolsa. Muhammed Çakolayanım şu isleýän kömegimke ýyl boýunça her aýda ýang suratyny isleýip tutahym. Şol elhamdülillah başardığımda bolar şonu, şol Hudaýyň gariplerine, çyn Hudaý Taalaň bir gerekli bendeleri bolar musulmandygyň şolara şunu biz barahym suratyny kömekleşýär musulmandygyň. Otam ýa haýsym ýaly adyny berin. Ýetlemeseňiz de ödüňiz näme maslahat berseňiz şu suratyny şumara kart ýa-ni Muhammed ibn Abdul Kerim agyny filmiň öňünde ýadylar. Şu suratyny size musulman dogulan men haýyş etýän, iltimas etýän ki bizi din diýanat ýoluna şu forum kömekleşin inşallah taala. Bu bir gurun we şu arada etjek kömekleme de näme kömek bolsun. Dinde men kömüşde heminiň ödünde gurundaş boldum bir Hudaýyň millet bilen. Bir garip bilen. Çyndan garipler bolýar dogry. O da öz günahşyndan hak edip bular dertleşdik. Men dedim kömüşde men näçe dawadyr dedim. 5000 da orada otamda 5000 oy değil. Her kaydan kefme ettim. Bir ölülere, ölün adamlara ölüyel hantıma diye sadaka vermeli diyen grubun yok. Yani şeriatı öyle vermeli. Her da şeriatı öyle bolmadan Hudaý Taala kabul etmiyor. Okuyan namazında şeyle tutuyan aradan şeyle ettiyen hacında şeyle her da şeriatı öyle kabul etmiyor. Söyledim çağırmayın. Ben dedim fakat yıl yeteni hesaplayın dedim. Fakat yıl yeteni. Ol ay doğru 40 100 şoňa men desbaram her haftede pensiýamyzyň waty 7 günde bolýan harçlar bular dursun hene dedim. Bular dursun. Fakat yıl boýunça birçe yıl ýeteni 5000 däne öý her öýde bir tarap adazyk yıl ýete berdi. Şoň adazyga 1 million euro ölmeli dedim. Adazykdan tokul öldürýän ne bar şoňa. Hem saýaty gurbanlyk öldürmännu enama tam diýip şondan näçe önce aýryldy diýip bana tokul öldürýän ne bar. Fakat birçe million euro ölündi. O tokuldan öýde 3 million aky. Her öýe birçe tarap yıl ýete eger bar ahim şunu buda ortak bir ýylda bilýärsiň näçe bolýar? 5 milyard bolýar musulmanlar. Fakat dinge birçe Kümüştepe'den her kimin şäherine hesap etinde. Her müňe milyard bolýar. Her müňeden 1 milyon tümen çykda 1 milyard bolýar musulmanlar. Osam hesap et şu 5 milyard bilen näme edip bolar? Obuda garip galarmy? İşsiz jawan galarmy? Yetim oğlanlar iki hor gedip ýap galarmy? Şoňa meňde taňa diýsem günahşyň tapmany o portkalyga diýen gitýän aýally oğlanlar galarmy? Zynnan näki belgilip beten adamlar galarmy? Şoňa meňde men haýtyp ýerine ne kadar müşkilata mali, ne kadar jawan oğlanlara bir iş tapmaklyk, zat etmeklik, iş dogurmaklyk, şoňa meňde ne kadar gawdan gawdat edip boljak. Kıyınan takta şıdatlar edilmeyeni bihuda sarf edilip doğru. Yarım milyarla tokat yok. O şey isle var musulmanlığı. Ben o öňe Türkmene näme boldy gurunda ben berdim ha. Şu kömegi her kim owatyndan ynamly adamlar ewjipde şu aýda şu bolýan harçlary şu mesile musulmanlyk olur gönderin. Şu mesile talaýyşyny. Şu gapdylar harç edýdi. Eniň aýda gorudur, ýyl ýetedir, ýene burada bularda elçek. Her günni harcat enen ataňa, her heftede harcat, her aýda harcat. Başardyňa ora aý günni belleme ýöne şu çykarýanyňdan özi barahim dehmet çekipdi barahim bir eliňe gelýän malyňdan enen ataň haýryna beriň şi hak ýurtýan hüjrelere, we haqqani ulamalara, we dogry anam etýän ulamalar musulmanlar. Nagdar kabullyk boljak. Şu taýdatdan tagazlamşy. Eger wajibatyňyz hem bolsun, şuna meňdeş berdäki haýr hasanatyňyz bolsun musulmandygyň, şunýalak zatlary kömek etmekdik gerek. Ki ne kadar kabullyk boljak, ýa ne kadar kabullyk boljak diýem. Ne kadar ha biziň berýän tadakamyň ýerine düşüp de barahym sogaply boljak. O ne kadar ha biziň daş jogurmydaki diýipdiler näme boljak inşallah taala.
derman bolacak şu taýda musulmandygyň. Otam şu taýda inşallah taala bir de galjak zatçy Peygamber Aleyhisselam näme diýär? Yaqul ibn adam mali mali diýip aýtdy. Adamlaryň oğlu men malym diýip aýtdy. Peygamber näme diýär? Teň malyň diýär, iýip sawanyň diýipdir. Geyipdi yırtanın deyiptir. Huda için öňden iberenin. Şu denki galany kiminki galan şu durşuna galjak musulmandygyň. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum ol birdaýky ödüňizden çirim öwden iberýärdiňiz min khairin hayırdan hasanatdan sadaqadan namazdan aradadan tajiduhu indallah. Onun sogabyny Allah'ın ýanynda tapardyňyz diýip Hudaý taala. Ki dine ora, diyanata ora harz etmeklik hem dünyanın abadeti musulmandan hem ahiretin abadeti. Peygamber Aleyhisselam qasam içipdir. Qasam içip aýdypdyr. Ki men nipdir 4 tat aýtýan. O belki hadis awdan ýadyma gelmedi o. Men qasam içip aýtýan nipdir. Ki mal bermek bilen adalmaýar diýdi Peygamber. Mal hiç şerde bermek bilen adalmaýar. Ýöne beşerdi ki Allah razy bolup berildi. Allahdan şim harz edildi bilýän. O şu harz etmekliğin içinde de musulmandygyň awol başdan öňüňkini gödüň. Öz garybyň gödü, öz hemsaýaň gödü, öz daştawaryň gödü. Gödü çyn garyp barmy? Şäki aýda gory, günne gory, ýyl ýetäni ýene bir dady. Bir gödüň daştawaryň aýrida bar. Bir şodar musulmandyň Huda üçin ne kadar haýr hasanat, eňiň ataň ýatan ýerine gönenir. O ne kadar mehr muhabbet öz aramyzda artar. Ne kadar mehr muhabbet artar. Şeýlerini o da gurbanlyk şeýle bir ýagdaý boldy. Bu korona bilen bu kadar işler datlyň tätil bolmaklygy ne kadar harcatdan kenelmekligi bu bahaçılık eten bahaçılığı. Şuna bolýan atları wallahi yani hindi el çeken akla. Wallahi el çekin şi kurtaşlardan. Wallahi billahi tallahi şu ay doğurda gün doğurda ýyl ýetede 40-nda 100-nde sogap musulmandygyň ýok. Durşu günäkärçilik. Durşu günäkärçilik musulmandygyň. Beriň şinýaly garyplere beriň, hüjrelere beriň. Hakkani bir din diýandy ötürtdiren malahym hüjrelere kömekleş bolun. Bular hem dursun öz garyp gatar daşdyr dogollaryny gödäň. Ýene şunday çap golum ki maranda. Harz etmekdige de gata enki güýçlü sogap nädenki diýe. Sogaplar her gaýta el jaýyna has baran güýçlü bolýan ýer we bir şol din diýandyň ötmekdigine kömekçi bolmaklyk diýe. Odam şu taýdan hemşäki daşdyrymyny gödämeklik bunyň boýunda farz bolşýarlar. Baylan boynuna dekattan maşça ne kadar taş çevrene harcat gerek bolsa bular da elinden gelip durmasa onda farz bolşýarlar musulmandygyň şu forum haqiqaty ýördüp duran hüjreler ulamalar zatlar da şuna kana ýatdan çykarmaň. İnşallah umid belki Allah tebarek ve taala bütün Türkmen sahrada bütün jahanna ummet İslamyň başyny dik edip de ýamaşada musulmançylyk elem jahanna ýöň bolup da kafirliň ayagy şaga alyp da zulmüň mara ayagy şana şorum batalamda hakka haqiqatyň güde çykmaklygyna biz hem bir kömekçi bolaydy. Şu taýda Allah temizde tawfik bersin. Sizden men tagazam şi, ýa-ni tödümiň gytgaty şu bölek gurunşyny sen berdim. Keşol aýda suratynda barahym biz sizden kömek tagaza etýät. O başaky musulman dogulam ki teorikde barahym sünnet etmekde. Sizin şu form ödüňde biz jamaat dogurlan, guruh dogurlan bir hutbolyan haşlary, gawy ýollary rahnymay edin. İnşallah şoň bereketine hem dünyamda abat bolar hem ahiretimde abat bolar. Allah temizde tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.